Tezili maglumatlarda Ronaldo hakkında, yani näme üçin Ronaldo oğluna iPhone alıp berenok. Dogrymy aýsam men oğluma iPhone alıp beremok. Men durmuşymy köp kişi ýerler. Adamlar menden näme üçin oğluma internette oturmaga ruhsat bermeýän soraýarlar. Bunun sebebi bir gezek 2020 ýylda ol maňa aýtman Instagramda özüne account döredipdir. Bir günde oňa 1 milyondan köp agza goşulypdyr. Bu hakda bilinmadi-mi? Men oňa accounty aýyrmagy tapşyrdım. Şu wagt oğlum 14 ýaşynda. Oňa mat telefonu ýok. Ol agyr zähmetin gadaryny bilsin diýip men şeýtdim. Oğlum öýdäki peýdal iýmit ederek galy suw içenle ýa-da fast food ýenle men gakarym gelýär. Telefon edinäse oňa öz zekini açmak kıyın şu. Men oň tehnologiýalara bagly bolmagyny islämok. Şoň üçin hem telefon alyp bermäge de howlamak. Aslynda näme pikir edýäňiz? Ronaldo'nun edýän işi dogrymy?